sen meniň. Eýa qadiyul hajat, puşty penahym sen meniň. Sırrym dirge ýok kişim, adil güwähim sen meniň. Hiç hayır tagat ýoktur, dergähe ruýsy ýadan, sansız jürmü günä birle, öter ýüzi garamyndan. Küpür ile hem sohbet oldum, giýje günnit, subh şam, kılmadım roza, namaz, ömrüm geçirdim zülkeram. Kılmadım hiç bennäge bir ýagşylykdan zerredek. Ya Rab, ol gün Rusiya niçik bolar halin etek. Gözlerim gözläp gözel, diller madam gıyvat bilen, nefs şeytan erkimalli köp ukubetler bilen. Dünýe şahı bir güne kılsam, azap eýler maňa. Sansızym jürm ile ya Rab, men niçik bargam saňa. Köp hatalar affedip, ýowmul ceza ben näm diýil. Ol Resulüň hak üçin lütfeýläp gulum diýil. Benneden zaru tazarru birle yalvarmak erer. Nefesdir, ol kerem käänden afle yalkamak erer. Hoş oraday, aýlaryň ýaşsy, günleriň baýy, gider boldun bizden, hoş oraday, zeminiň üstüne, jennetiň taýy, gider boldun bizden, hoş oraday. Bar ýarsyň, gadamyň sanap, rahmetiň gapsyna, getirdin ýanap, dogduň odundan, daş etsin syynap, gider boldun bizden, hoş oraday. Bereket saçaňda, oturduk bir ay, keremli gapyňda, biz bolduk geday, Petra bayramyna, uzadyp serpay, gider boldun bizden, hoş oraday. Geler diýip gideňde, garaşýan ýolum, nur bilen doludur, saw bilen solum, rahmete duş etdi, gözel ahwalyň, gider boldun bizden, hoş oraday. Dume ýaşlar gidenni akyp, aýralyk ajysy ýüregimiz ýakyp, bilmedim gelen ýyl kimlere bakyp, gider boldun bizden, hoş oraday. Bar ýarsyň aradan, bir nece aýlap, muhabbet kokununy öýme öý paýlap, aýralyk günleri gelle bolaýlap, gider boldun bizden, hoş oraday. Ajapdyr günleriň, zikirdir namaz, elveda, eýledik niyaz, behiştiň şowhununy görkezip biraz, gider boldun bizden, hoş oraday. Gadyr giýjeleriň gollaryn açyp, bir akşam müň aýlyk sowabyny seçip, kimlere magfiret donuny biçip, gider boldun bizden, hoş oraday. Rahmetiň tükenmez, sanasam sany, sen bilen hatmedip, kitap Kur'any, hem garip yetimlen, bollun yarany, gider bollun bizden, hoş oraday. Bar ýarsyň diläwal, enem atamy, ýene öten geçen,
daş ýakynlamy, nesip et bizlere, köwseriň jamy, gider bollun bizden, hoş oraday. Sapaly günleriň iň gözel wagty, agdaçarnyň maty, daňlaryň ýaty, Muhammed ammatyň bir ajap bagty, gider bollun bizden, hoş oraday. Magtymyly Pragy ýaýlary bardyr. Gonar mundan aňlamazlar göçerler. Kirişsiz gurulan ýaýlary bardyr. Yakasyz, eteksiz bir don biçerler. İşiksiz, tüýnüksiz öýleri bardyr. Ahiret öýüne eltip salarlar. Hak rahmet etsin diýip dowa kılarlar. Men Rabbim diýip münkur nekir elerler. Jogabyn bermesen waýlary bardyr. Etmişin köp bolsa yer seniň ısar. Süňgüňler zanuror, yüregiň togsar. Sağından solundan ot ýalyn öser. Beýnamadyň şunday öýleri bardyr. Esvele safilin ana derkardır. Şeytan anyň üçin köp medetkardır. Cehennem diýen bir dogzahy bardyr. Gıybat keşiň anna jaýlary bardyr. Neçe günler haramlyk ýyzlaýar. Tapa bilse panhan yerde ýyzlaýar. Ogry güňdür mala ýeti söýleýär. Sijjin weylatly jaýlary bardyr. Göre bilmez gardaşyny, ýylany. Geçe bilmez anna sırat ýoluny. Tamşana çeýner tilini. Ferda kıyamatda waýlary bardyr. Bismillah diýip okyp Kur'an-y Yasin köňlüňden çykarma hakyň senasyn magtymly hak geçirýär günäsin cennetil ma'wadek jaýlary bardyr. Magtymly Pragy marçkar. Ey yaranlar, ahir zaman bolanlar. 5 kişi diýip hara şatly marçkar. Munna yaman ýolda geden gardaşlar. Magşar güni anna yer dar çykar. Ballanlar süýtdenler akan bulagy. Müminleriň brawolary Yäjüc Mäjüc yere düşer gulagy. Dostum beýle nişanary har çykar. Dünýä bilen dinlerini bozanlar, gıybat söylep, yalan, günah düdünler, ne mehreme nazar salıp gedenler, munna gözlü bolsa, onna kör çıkar. Kapılar, daşlar yana serin. Ali, hatam çıkmaz, cennet törünle. Vayım matım deyip turur yerinden. Mahşar günü Resul adlı er çıkar. Mantımul bu yollardan çıkmagan, düzülgen ravattır, dinin yıkmagan, üzülmez tökmedi, boyuna dakmagan, haka doğru gelen, belki şiir çıkar.
öýler görersen. Panydan bakyya barmaly bolsaň, tüýnüksiz, gapysyz öýler görersen. Namaz kılmay, biýgem ýatmaly bolsaň, tamu, dogda hatly jaýlar görersen. Ödüňe dost bilme, pany dünýäni, yalançda gazanmagan günäni, baş atyp, göz gupyp, etme zanany, gabr içinde çygyr, waýlar görersen. Namaz ile 5 işini jaý etgin, toprak birle öz köňlüňi taý etgin, Muhammed Zamunur şunda waý etgin, ajdarha, maratly, möýler görersen. Terk eýleme bergin, 5 wagt namazyň, görçünne eksik bolmaz awazyň, Gışın eda bolup, tükenmez ýazyň, abi köwser atly, suwlar görersen. Ol iki çeşmeni gözüňden akdyr, ýollaşyň imanlar, yaradan hakdyr. Mendiller rakdyr, ýollar uzakdyr, ýaşmaz günler, batmaz aýlar görersen. Bir gün zaý eýle, asman, zemini, deryalar gark eder, suwda gemini. İller beýan etsek, 7 tamuny içinde de katsın, baýlar görersen. Seher turup, tilin, senalar sana, ağaçlara nan verip, yalaňaç dona. Rahim yollaş etse seni imana, behiştin içinde toylar görersin. Asli kari gadanında, aşında, perişteler, oğluşarlar daşında, hüyri gıyırlar gelip, durmuş kaşında, lavlu civahirden şaylar görersin. Benne magtymly çağır Allah'ını, azazil şeytana berme pellani, nesip etse cennet içre hullani, münsön bıragatly taylar görersin. Derdi nazar, Hudaý nazar. Giç bolar. Adamyň bir mätäç, zady hoş sözdür. Hoş söz aýdyň, depesine täç bolar. Dirlikdi aýdyň, dirke sylan. Kim bilipdir, bir ýyldan soň giç bolar. Gowa gowdiň, entek dirke. Gerek yerde ýyly söz bir güýç bolar. Hökman ölerine garaşyp durma. Kim bilipdir, bir aýdan soň giç bolar. Ýagyş sözler gaýnap, ýürekden çyksyn. Şol närseden bärde çyksa hiç bolar. Golla beriň, bir söz bilen. Kim bilipdir, bir hepdeden giç bolar. Kalby çoýun, alkyşalyn adamlar, alkyşlynyň işire waç bolar. Erte tapylan ok, bugün göreniň, şu gün çoýun, erte belki giç bolar. Sahawatsy demir, gurur töňmür. Sahawatsy demiriň soňy puç bolar. Syýlan bir-biregi wagtyňyz barka, mümkin ýene bir sagatdan giç bolar.
Magtym olup ragy. Gidip baradyr. Dostlar, bu dünýäde ýokdur ýtwar. Kimse gelip, kimse gidip baradyr. Hoş geçer kimseler, kimse harda garaýar barçany ýutup baradyr. Kimseler garrydyr, kimseler ýaşdyr. Kimseler towangar, kimse gallaşdyr. Magşar sar bargan bir ulu güçdür. Keynimizden açar, yetip baradyr. Pelek bir bakkallar, dünýä bir bazar. Kimse ýagşy ýolla, kimseler adar, kimseler Allah'ni bilmediler hazir, kimse hak buyruğunu tutup baradyr. Kimseler başydyr, kimse molladyr, kimsenin tilinle ismi Allah'dır, küllüsinden yad, Allah evladır, kimse şeytan sözün bitip baradyr. Magtym uly, umid etmek Hudadan, yalvarmak gedadan, yalkamak şadan. Nefhi yoktur, kimsana masevalladan, kimse gülüyün, kimse yatıp baradyr. Magtym olup ragy. Köňlüm oyan haba gafletden, ajalsız ölen köňlüm, umytydy wälemden, dergahtan dilen köňlüm, mert gerekdir almaga, bu garyp galan köňlüm, düýpsiz derýaýa düşdi, görenne gülen köňlüm, jan pani, jahan pani, kepene çolan köňlüm, söz bilen için egser, gavz olup dolan köňlüm. Alimler sizin dinle, nisihatın al götür. Tur hakkın dergahına, manajat kıl, gol götür. Riyazatın yükünü, arkan yükün sal götür. Bu iş merdin işidir, merdanadır. Gal götür, kamil ayağına baş koy. Yalançıdan el götür. Tova kılıp bir pirin toprağına bulan köňlüm. Aşkım vardı Mecnun'u, 60 esse ziyada, 40 yıl kuvvatım vardır, ders aydara perhada. Yüreğim yakıp odu, hocama barsam dağda, kerem deryası coşup, yetirgeyim mırada, galsa köňül tapılmaz, çıksa bu can dünyada, mert gerektir almağa, bu garip galan köňlüm. Seher turup, dua kıl, amin diýsin perişte. Ne vardır gapyl yatıp, bi Huda oturuşta, mülkü jahan tutturmaz, eylesen mün serişte, abdal örtüsün geyip, git divana, garışta, yoksa galar sen tenha, sergeşte gam geçte, aygan sözüne paglyň, bolmasın yalan köňlüm. Magtym uly, noş etdi, gam badasın iki tas. 3 içere rağbet yok, çün candan bollum halas. Serimde sansız sevda, işte vasvasul hannas. Gelin bir tedbir eylen, bu derdi eyyül hannas. Diz çöküp demursalar, İsa Hıdır Hemilyas. Galınmaz, zinne olmaz, hut murda bolan köňlüm.
ötkül pıragy. Goluňa alyp sen dünýä zynatyn, iliňe bagşeýläp ötkül pıragy. Pynhan kılma ýagşyýaman bar zatym, iliňe bagşeýläp ötkül pıragy. Neýlersen köp namard hata eyledi, mürewwet kıllylar seta eyledi, jem bolup erenler pata eyledi, iliňe bagşeýläp ötkül pıragy. Umydygar bolma bahyl malyna, wabeste eýlegil merdin ýoluna, cıza verme tutmaz namart goluna, iliňe bagşeýläp ötkül pıragy. Dibarın erersen güftar suhan, lütfeyle iliňe kılmagyl pynhan, diýgeniň dur bolsun ajap jawdan, iliňe bagşeýläp ötkül pıragy. Subhu şam göwnüni eýlegil hannan, türkü, bulgar, parsy bolsunlar hayran, gül bitiren herdem serbi huraman, iliňe bagşeýläp ötkül pıragy. Edna bolma guyun degse başyňa, encümen eýlegil ýyly daşyňa, dil haksta firdews geler gaşyňa, iliňe bagşeýläp ötkül pıragy. Diliň bolsun daýym azhary güftar, serefrasen bolmaz seriňde azar, wazzaha eýleyip gurarsen badar, iliňe bagşeýläp ötkül pıragy. Merhaba anında zeyyennes sema, feravan iliňe kowser aba, asal dessan bergil ile merhaba, iliňe bagşeýläp ötkül pıragy. Dan mennip miskinler unutma, afsan mennip namartlara başgatma, erkisteyip ajap dessasyň satma, iliňe bagşeýläp ötkül pıragy. Ile ýagma degse çık sen sewşe, gör owludek esrap girgin döwşe, mundan gaýry fuzun kılma bir işe, iliňe bagşeýläp ötkül pıragy. Iliň eýlegil jahan serferaz, goluňda götergil daýym bahrbaz, kıldyň çok işler barçasyn beyaz, iliňe bagşeýläp ötkül pıragy. Bossanyň bitiren erem nahaly, mahtavan roýy cennet misaly, syýazlyp weýelli gaşy hilali, iliňe bagşeýläp ötkül pıragy. Mahtamuli inni goja galyp sen, ýagşylara herdem hemra bolup sen, zeberdest erlerden pat alyp sen, iliňe bagşeýläp ötkül pıragy.
Magtym olup ragy. Bollum gyrýan. Ýadygym ýad edip, yüzüm häk edip, seher nalyş bilen bollum gyrýan. Dideden ýaş döküp, syynam çäk edip, telvedek özümi urdum her ýana. Köňlümi geçirdim jümle jahannan, ne jahannan, belki el üzdüm jahannan, Hıdırdan, İsa'dan, Şah Merdan'dan, hümmet istep baktım, suyu asmana. Asmanın yüzünden kehkeşan öştü. Negehan üçere nazarım düştü. İki yaşıl giymiş, bir seft puştu, gözüm gördü, tilim gelmez permana. Bir gelip elin göğsüne urdu. Bir tıyığı bilen yüreğim yardı. Ağzıma ağzını koyup bir demurdu. Dirler arzın değil Şah Merdana. Bular beyle digeç, dilim açıldı. Gana gana, mey muhabbet içilli, köňlüme yedi töwür, sowal geçilli. Diýdim ruhsat bolsa, gelsin zabana. İki uzyn erdir, bir gysga katdyr. Diýdiler, hoş wagtdyr, ýagşy fursatdyr. Sözüm bolsa, sonra diýirler, ruhsatdyr. Köňle gelen sözüm, getir beýana. Diýdim, gökden agar, yerden mertnedir. Deryadan baynedir, daştan sahtnedir. Otdan yakıcıra, buzdan sert nedir? Zeherden acıra, nedir bu canı? Diýirler, yaman töhmü, agar asmanlı. Gaharsız, ýagşy söz, giňdir jahannam. Munapyň köňli, sahyt senstahandan. Ähli kaniminde, bahru umman. Cevretlici sultan, yakıcı közden. Bahayillan dilemek, soğuktur buzdan. Pakayıra cevretmek, zeherdir suuzdan. Üguttur bu sözler, bizden nişanı. Bular beyle diýeç, yerimden turdum. Yoğurup elim etegine yetirdim. Mest bollum, sust bollum, aklım yitirdim. Gep kelam tapmadım, gallım hayrana. Diýdiler, 3 kişi bollu ussadım. Daim dessan bolar, älemde adın, magtym muly, wagtdyr, istemradın. Bu syry akmak açar, ýawr diýwan. Magtym olup ragy, ýar çeker. Tanrı söýen Muhammedin ümmaty. Bismillah diýip oğul, haky ýar çeker. Bi imanlar, hergiz görmez cenneti, dogdakçyra köp azaby nar çeker. Gam çekip ahiret, üýün gazanlar. Hakykaty, şerigaty düzenler, cepa çekip, hak ýoluna gedenler, seher turup, tagatlaryny iýe çeker. Adam oly, kıyamat gün bolanlar, müminin günäsi galmaz teninne, pul sırat üstünne, heyhat gününne, sopulary keramatly pir çeker. Ter açılan, gazal güller solanlar, Ezrail adamın canını alanlar,
kıyamat ahiri mağşar olanna süt horları çilim keşi nar çeker. Sapar keşler uzak yollan gaydanna agar yüklü şütürlerini haydanna göhör çöküp yükü alsa meydanna mazlamasın hatardakı ner çeker. Meydan içine varıp sögüş kurulsa toğuz sorup arafatlar sürülse bir goç yigit kalsa boynu vurulsa onun arın alp yürekli şiir çeker. Kimse kadar bir vara yalvarıp kimse kadar hakikattan yol görüp bir biçare yat yoluksa ten vurup onun işin rayet gerçek er çeker. Mağtım ulu iyi işin düşse mert bile namard batı olmaz jedel şert bile duş gelenle hem ra olsan gurt bile her çent olsa at üstünne ağır çeker. Mağtım olup rahağı bir nan getirdi. Bir gece yatırdım şanağış bendi. Keremi coş eylep bir nan getirdi. Sağ elinle gülgün bağda şerabi, sol elinle täze bir yan getirdi. Oyunum okudan gallım düşümden hayran gallım divananın işinden bağdasın noş eylep gittim huşumdan gam dididen eşki gıryan getirdi. Can hıcura geldi gaynap coşmadan yüreğim ne uçurdu dolup taşmadan bir şarat bolly ana duşmadan pehmetmedim canna arman getirdi. Anlamadım bollum aşka harita bilmedim istedim dilverden didar aşk derdine düştüm gallım giriftar kimse bu derd üçün derman getirdi. Mağtım olu turdum togav etme dil perman vermedi jogav etme aşk ehlinin halın harab etme aklım alıp mesti hayran getirdi. Turgulliydiler. Bir gece yatırdım tünün yarına. Bir dört atlı gelip turgulliydiler. Habar birimiz sana fırsat çayına. Şol yerde erler var. Görgülliydiler. Nadarım yetişkiş şol dört merdana. Köңlüm joşa geldi, başım gerdana. Şol vaqtda bar idi, iki divana. Durma, oğlun, anna bargılliydiler. Şol iki divana tuttu golumdan. Alvan gittiler, durgan yerimden. Bir şarat bolly, anın birinden. Seyran nabarvan durgulliydiler. Olturupdyk geldi iki pirzada. Gözünden yaş akar, dili dogada. Hu hak deyip çıktı altı piyada. Adam inni geler, görgülliydiler.
bir 4 atly geldi. Bar sebzebaz, asalar ýaşyl, aty teblebaz. Mejlis halkasyny gurmaň beýle az. Adam köpdür, uluw gurullydylar. Daşdan çykdy, 60 atly gördüler. Muhammed diýip tamam garşy ýördüler. Saglyk, salamatlyk bir sordular. Durmaň, uluw jaýa ýörgüllidiler. Bir atyň ardyna men berdiler. Seyran şol jaýa baryp durdular. Tamam olturdular. Mejlis gurdular. Oglan maňa ara gergillidiler. Alıdır diýdiler. Tuttu destimden. Borya düşewmi? Allah assymdan. Men bilmedim. Bir zat goýdy üstümden. Ýolugon döwranlar. Sürgül diýdiler. Haydardan sorudum. Barça at. Hazreti Peygamber oldur. Bolmayat. Ol Selim hocadır. Ol baba zürriyat. Ol Veysel Karadır. Belgillidiler. Ol Bahavettindir. Ol Hambarardır. Bir Zengi baba. Ol da namdardır. Ol söyünşüp duran 4 şar yardır. Maksadın ne bolsa aýyn diýdiler. Şol wagtda duran 2 şeyhi şap bu oglana pata berin diýdi sap. 124 000 enbiya ashab barsy şolardyr belgillidiler. Resulullah aýtdy: "Ya Şah Merdan, ya Selim hoca, ya Baba Selman, Ebu Bekir Sıddık, ya Omar, Osman, bu gulnyň maksadyn bergil" diýdiler. Selim, Baba Selman buyurdu merde. Piyalany tutup sallylar derde. Gitti akıl huşum. Yattım şol yerde. Arşta, ferşte ne var? Görgülliydiler. Yel bollum, yugurdum yerin damarına. Nadarım tokunny arşın kemerine. Cebrut aleminne, celil sırına gelip ödün arap görgülliydiler. Näge hyýal etsem ilim yetirdim. Kayda baksam oňa nadar yetirdim. Bu hal ile men parahat yatyrdım. Yüzüme tükürüp tur gulliydiler. Resulullah aýtdy: "Ashablar ýörüň. Oglany uzadyn, bir pata berin. Buyurdu 4 atla, iltip tavşarın. Getirgen jaýynda goýgul" diýdiler. Turup magtym guly gözden açıpdyr. Serine ne köýler gelip geçipdir. Hayran erdek ak köpükler saçıpdır. Oğlan Allah yarın bargıllydylar. Kerwen çıkar. Bizem düştük inni
kerwen saraya. Qoşun bağlap yolu bu kerwen çıkar. Kimse geler zari, eylap haraya. İdegin yitirip bir sarwan çıkar. Gezsen bu dünyada, çok höwes eylap. Dostlar bilen her dem bir meyli seylap. Bir gün dem gutarır, beytin ya seylap. Salam verip öňden bir zemin çıkar. Yasaňy tutorlar, üýşüp köp benne. Hiç kesin umidi bolmaýar senne. Ak don geyip molla geler her günne. Tekrar eylep sana ol Kur'an çıkar. Rabbini sorayır, soragçy gelip. Sen gidersin bu paniden ayrılıp. Kardeş doğun hemme galar zar bolup. Ağa ini naçarlardan hun çıkar. Prağı şükredip köp dessan yazgın. Haka galan borcun deprenmey üzgün. Bradarım 5 gün mest bolup gezgin. Bir gün dem gutarır tenden can çıkar. Bili bolmasa. Her kim sulu mendir olmaz ıqtibar. Sümbül saçı qılça bili bolmasa. Yürekleri at başıdek batırlar. Hatınça yok at yarağı bolmasa. Näleri görjekdir bu şum köňüller. Hazan ursa solar açılan güller. Bağ içre sayılaşan şeyda bilbiller. Torgayça yok qonur gülü bolmasa. Sözlese her yana joşordu diller. Akardan yel össe joşordu siyiller. Gökde qarqıllaşan yaşılbaş kuşlar halı harap düşür, köylü bolmasa. Ahir bir gün bolor, ahir zamanı. Israpil sur çalsa, bolorlar pani. Gırgı gören kuşlar almaz avuny, kuş qanaty. Tüy guyruğu bolmasa. Kuşlar uça bilmez, guyruk qanatsız. Aşık yara yetmez, dadı peryatsız. Bir bedew hanazat, bolor siyaqsız. Guyruğu käkili, yalı bolmasa. Ahir zaman bolsa, şeyhdan päl gaçar. Kelamın yüzünden hat qalmay öçür. Yavan naqısusuz arıga oğşar. Her kimin sahavat hayır bolmasa. Başın goşma, qadır bilmez betzada. Goşdan goşgul başın bir asıl zada. Bir yağmazak buldo minzer havada. Her kişinin hümmet hayır bolmasa.
Magtym guly billiň mundag zamanlar. Häle suwdy bolsa, soňra ziyanlar. Er ýigidiň içi doly armanlar. Gara göz inçe bil, ýary bolmasa. Magtym olup ragy, daşlar bile. Köňül aýdar halkdan galyp, gezsem dağlar, daşlar bile. Ýadagamy ýada salyp, yüzüm ýuwsa, ýaşlar bile. Her kim görsem, bir pişede, meniň köňlüm endişede, kuhu serçre köşede otursam ağaçlar bile. Garra dünya al içinne, adamzat hayal içinne, jahan galmagal içinne, her kim yüz talaşlar bile. Allah'ın aşkınna mesler, duş gelişme, zeberdestler. Köňül perwaz urur, dostlar. Durmaz, yüzalaçlar bile. Köp köýler bile oturdum. Bilmedim, ne iş bitirdim. Gümrah bolup, yol yitirdim. Oturdum, diýeçler bile. Bikär goýma, ömür tarty. Oýanlarsak, uyumuş bagty. Dowa kılıp, seher wagty. Nalyş kılsam, guşlar bile. Magtym boly, tawfik alsam, barar tapsam, gulluk kılsam, köňül aýdar, yollaş bolsam, dem çeken derwişler bile. Yar çeker. Tanrı söýen Muhammed'in ümmaty Bismillah diýip owal haky yar çeker. Bi imanlar şergid görmez cenneti, dogda hiçre köp azabyny har çeker. Gam çekip ahiret öýüni gazanlar. Hakikaty, şeriaty düzenler, cepa çekip hak yoluna gidenler seher turup tagatlarını yer çeker. Adam oğlu kıyamet gün bolanna, müminin günäsi galmaz teninne, pul sırat üstünne, heyhat gününne, sopulary keramatly pir çeker. Ter açılan gazal güller solanna, Ezrail adamın canın alanna, kıyamet ahiri magşar bolanna, süt horları çilim keşin har çeker. Sapar keşler uzak yollan gaydanna, ağır yüklü şütürlerini haydanna, göhör çöküp yükü alsa meydanna, mazlamasın hatarlaki ner çeker. Meydan içre barıp söwüş gurulsa, towus turup arabatlar sürülse, bir goç ýigit galsa, boynu vurulsa, onuň aryn alp yürekli şiir çeker. Kimse geder bir vara yalvarıp,
kimsegeder hakykatdan yol görüp, bir biçare ýat ýoluksa telmurup, onuň işin raýat gerçek är çeker. Magtym uly işiň düşse mert dile, namard batyr bolmaz, jedel şert dile. Duş gelenne hemra bolsan gurt dile, her çent bolsa at üstünde er çeker. Magtym olup ragy. Oyan nidiler. Yatıverdim gamda, gelli erenler. Turgul ha yerinden oyan didiler. Gözüm açıp gördüm cümle cahanı, şoldurany Şah Merdan didiler. Erenler cem olup bazar ettiler. Münafıklar turup heder ettiler. Al babamıza nazar ettiler. Bir kase mey verip iç gan didiler. Oyanıp gaflattan açtım gözümü. Erenler payına sürttüm yüzümü. Okuttular, hak söyledim sözümü. 80 bin kelamı beyan didiler. Erenler cem olup mundan göçtüler. Sırat köprüsünden bir geçtiler. Ol hovdu kövserden şerab içtiler. İçen şahbazları sultan didiler. Magtym uly sözle, bu şerin dille. Umydım köp durur, şol duran yolla. 5 wagt namazyny oka her günne, ahir yet yollaşın iman didiler. Dert nedir? Akıl, göz hem akval, iman dördüsü. Cıda kalsa, derman nedir? Dert nedir? Er yigidin olmaz, yüzde perdesi. Akval yassa, namart nedir? Mert nedir? Yağışı derde düşer, ağlar yamana. Namart kara görse, geler amana. Nesip eylep, münse yorgur çamana. Tana bilmez, başı nedir, art nedir? Namart çaşır, Kur'an bile baş bolsa. Ayvan açar, öd ilinden daş kalsa. Serhoş bolan, goç şegide duş bolsa. Salar ılcın, 3 nedir, 4 nedir? Rüstem dal at sallı, atlanıp atın. Ne diyat iş etti, diyin gayratın. Pelen gadaplanıp, ursa hayvatın. Dura bilmez, bars nedir, gurt nedir? Magtym uly, aylan, pelen çarhy. Tanarten şol zaman, duş gelen nırhy. Namardın yanına, yok iyilin parhy. Pelin gözler, mekan nedir, yurt nedir? Sowurup gidipdir.
bu pani dünyäde kim bina eýläp, golunna baryny sowrup gidipdir. Ençeleri pelek görgüne eýläp, janyn jeset bilen gowrup gidipdir. Niçelerin ömrün ol periýad eýläp, niçelerin görüň ömrün mad eýläp, niçeleri pani jahan şad eýläp, niçe şirin jany urup gidipdir. Kimler döwlet bilen salla minara üstüne düşüpdir nara. Kimin gözü hums bolly bir hara, kimlere gör bedew berip gidipdir. Kimselerin zeher eýläp naharyn, ençelerin syýa kılıpdyr aryn. Kimse görüp gelipmişin ahyryn, emma zemin jeset sorup gidipdir. Kimse gülse, kimler yaşlar gözlerin, kimler miskin kimhan eýler özlerin, magtym uly, bahil bolman sözlerin, taraşlap her kanny urup gidipdir. Iqbal bolmady. Köp ýigitler gelip geçti jahandan, niyetine göre iqbal bolmady. Gerdişi keç, gahwa pelek elinden, ertiri şat bolun, öýlen gülmedi. Günne kepen biçer, bu ajal haýat. Bir beladır, hiç gutormaz bu sayyat. Pelle aşak düşer adamzat, bugün gördüğümüz erte kalmadı. Mesihatım dinle, eşit bu sözü, bir degişhanadır dünyanın yüzü. Acal yetip adam yumulsa gözü, göýe bu jahana gelli gelmedi. Humayun gorganın, sallıran Harun, hani dünýäni dört bölen Feridun, 40 şehir kızıllan, dolran Karun, gözü gumdan nolly, pullan dolmady. Magtym uly, hayran, heryana bakar, bu ne gudret iştir, sudan ot çykar, ýagşy ogullan rehmet arıga akar, nälet kerde ogul, dogdy, dogmady.